bu owadan gyz gerek däl. Hoja, aý, durawer, aý, dur, aý, dur, aý, Hoja, indi saňa alaç ýok, sen hökman öýlenäýmeli indi şu gezek. Aý, dur, oň, meň bu obadaky gyzlara göwnüm ýetenok. Aý, sen ilki olaň pikirini bilmeli ekeniň, olaň saňa göwni ýetýämi? Aý, jan doganlar, men düşün, men ol oba barsam, meni sogrup alýar ol obaň gyzlary. Hawa, hawa. Köçedenem geçgim ýaly çepme bilýändir. Bilýän, bilýän, iki sany gyzdan görüşdik, bir muny görjek bolup çakyşman ýalydylar. Mylkam çişlende muňa goja goşa kelle diýýärler. Äý, şeý diýdilermi? Ýok. Ýok, biz baramyzda beý diýmedi. Näme diýdik diýip? Biz baramyzda bu. Oba gyzlar näme diýýär diýsene. Şeý diýýär muňa. Şeýtse bir. Waý, hoja gel, hoja gel diýip gegirişýärler. Şeý diýdiň şony. Şeý diýmedim aý diýen ýalak Ol maňa diýeni o geçip barýan başga bir oglana diýdi. Şeýlemi ýok, sen saçyň bar. Myrrym beletdir maňa. Ol oba baramda gyzlar meni görjek bolup çakyşyp ýörmi? Näme diýen öýdýär? Näme diýen? Şu hoja kakyň seň agaň diýdä. Ýer kömelek ýalak bolup geleniňde ýel çalmankaňyz göterdiň diýmedimi? Aý nätdi o haçan meň bagtym açylar? Açylar köşeş. Haçan meň bagtym açylar diýen. Köşeş. Hoja, seň özüň-ä gyz bilen duşmana barýaň. Hany gül? Näme, näme gülüp? Güler ýaly näme başlady? Ýo, men hany gül diýýän-ow. Hä, gül almandyryn-a. Ha, almaly ekeniň-dä. E, neme? Aý, bolýa, bar, bar onda-da, bar, bar. Sagaban diýil sagaý. Aý, agam, meň ýerimde sen niýesene söýýän diýip bar. Aý, bolşuň nähili-ow? Sen niýe-ow, men aljyraýan-ow. Ýok-ow, sen gürleşmeli-ä oň bilen. Men düýn gürleşdim, iki sagat oturdyk, olam gürlemedi, menem gürlemedim, maňa bildirýän ýeri ýok oň. Aý, o bolmaz-how, indi geleňsoň gürleşmeli bor-a sen. Seň özüň, seň özüň gelnejem bilen ilkinji gezek tanyşaňda näme diýdiň? Birinji sözüň. Birinji sözümmi? Menem gül almaga barmadym. Men diýdim, Aý, seň özüň gül-ä. Gülüňem gunçasy-a sen diýdim, ol bar, ýaňky pagyş-para eräýdi. Maňa özüne getirmek iş boldy-a şondan soň. Şondan bärem bilýäň-ä, Garadagym diýip ýör maňa. Sen aýlyk alaňda Garadagym diýer-ä ol. Galan wagty gara tümmek diýer saňa. Aý. O dikgin. Sen nädip urduň-aý? Men uramok ony. Ýok, nädip yrdyň diýen birinji gezek. Hä, men ony yrmadym, o meni yrdy. O meni onda gördi, ol onuň öýe bardy, menem ondan galyberdim öýde. Aý, bular ýaman ýeňiljek, çepbäm sen nätdiň? Menmi? Aňyrdan duşuşyga geldi. O maňa seretdi. Menem oňa seretdim. O maňa seretdi, menem oňa seretdim. O maňa seretdi, menem oňa seretdim. O maňa seretdi. Aý, bolm. Aý, bolmady-da ol. Bu bar bolanymy şol. Çaşypdyr öýünde-de özüne gelipdir. Bä, siziňkä ýeňilje, Myrry, sen nätdiň? Men bar-a, şu sekizinji martyny gutlaýyn diýip bar-a, Gülli bärden omadaklap gowaçaň ýanyndan aýlanyma seretsem, malýatakda malýatagyň içini syryp ýör ekeni. Bä. Baryp, ezizim diýip arkasyna kakdym, bärine seretsem, onuň ejesi eken-a-how. Aý, bä. Aljyrap bar-a, Daýza, sekizinji martyň gutly bolsun diýip berdim. Ananam meni gowy görüpdir, ejem bilen gürleşip gyzyny beripdi. Sen bulary diňleme. Sen bulary diňleme, bar gürleş, bar, bar. Meňem bir bagtym açylaýsa. Açylar-ow gülüşip gaýtalan gaýtalan Açylar-ow köşeş sen. Beý, Meňem bir bagtym açylaýsa. Gitdi-aý, gaýdaly. Agam. Ýene gelýär. Elinden tutdum. Milliona çenli sanyja goýberelim diýdi. Şeýlemi? Menem derrew goýberipdim-de tentek. Ejem aýdaýyn, ejeme, ejeme. Tek bir sowgatjyk bertmeli ekeniň-dä oňa. Sowgatjyk, dogry aýtýaň. Sen näme sowgat berdiň-eý? Men-ä tanşan günümden ola baryp tamdyrlaryny suwaşdym. Boldumy? Hawa. Şeýtdim ol ýöne gaýyn ara köreken diýip dur-a. Sen şu gadyr gaýynly giýewde daw bir zat bilen kalbyna girmeli ekeniň-dä. Dikgin sen nätdiň-eý? Men-ä toty. Näme sen totum deň adyň? Ýok men toty däl. O men o kän gürleýär-dä. Onuň agzyň ýadamaz ýaly gezekleşip gürleşersiň däl, gürleýän toty beräýdim. Onuň bileje gürleşip otyrdylar. E çepbe sen nätdiň-eý? Aýdym aýdyp berdim agam. Hany. Nähili aýdym? Diňle. Sen ýekejäm sen lälejegim ýumşak gyz. Sen ýekejäm sen lälejegim ýumşak gyz. Seniň söýgiň ýüregimde köýen ýürek soragynda bagtymyzyň ýollarynda gel bileje gezeli. Şeýtdim o yrlaýdy. Aý, aý menem şony aýdar eken. Aý, Onuň iniň öz geline bagyşlap düzen aýdyma. Öz öz adyndan aýdaýarmy? Şoň üçin galyp ýörsüň-dä. Myrry sen nätdiň-aý? Men goşgy aýtdym. Näme goşgy? Goşgy aýtdym, kalby heýjana geläýdi. Aýtsana, öwretsene maňa. Diňle. Seň gözleriň gözlerime düşende, çepbe ýanymda durdy. Aňyrdan bulut geldi. Sygyrlar ile molaşyp ejem çykdy daňmana. Ärden bar. Aý, aý, nätdiň-aý onda? Bulýar, menem goşy bilen oň ýaly goşgy. Gyzyny tapyp. Sen Menem goşy bilen. Sen inileňňe ynanma. Görýäň olar ot ýaly öýlenen. Sen barda şoň bilen gürleş esas bar. Nätdiň? Boldy. Ýör ýör indi bu ýerden. Agam, ejem aýt bolýa diýdi, bolýa diýdi. Näme? Ejem aýdaýly, bolýa diýdi. Men ejem aýdaý gidip. Ýok, ejeme sen aýtsaň ynanmaz. Hemmämiz bileje baryp üýşüp aýdalyň. Hemem baýramçylyk bile gutlalyň. Nähili bolar? Gaty gowy bolar. Gyz gelinler.